Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 14-nji noýabry hepdeniň tişirme güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanallaryna. Hormatly vatandaşlar, indi şu gün men bilen gepleşigi Nurjan apa alyp barýar. Nurjan apa, salam aleykum. Salam vatandaşlar, salam Raskuliçiç. Sağ olun. Hormatly vatandaşlar, şu günkü gepleşigimiziň temasy siyasi tutsalara karşı, siyasi tarapdan türmede yatan adamların gorlugy. Ine birinji bilen biz Türkmenistanyňky yatan siyasi tutsalardaky adamlara gorluk bermek üçin şonuň atlaryny tutgaýtjak bolýar. Ine Türkmenistanda Mansur Mengelov, Allamrat Korhanov, Murat Duşemov, Nurgeldi Hallykow, Murat Överow we beýleki aktivistler Özbegistanyna Jumat Apar Derdebayev. Ine şul adamlar soňky wagtda tutulan siyasi tutsalar boýunça siyasi işler boýunça tutulan adamlar. Ine biz şonuň gorlugyny edýät, ýöne beýlikleriniň gorlugyny edýät. We biz ýene de şu çykyşymyzda bir güne türmelerde yatan ýöneköy adamlaryň gorlugyny etjek bolýar. Sebäbi bir topar adamlar Türkmenistanda suwtnamasyz bir güne kösünüp türmede ýatýarlar. Onun maşgalasy, çağajyklary öýlerine garaşyp kösünüp ýörler. Bular türmede kösenýär, bir güne maşgalalary, çağlary, ýani türmeň daşyna kösenýär bir güne. Sebäbi bizde Türkmenistanda erken adamlaryň esasy işeňler, esasy maşgala pul getirýän adamlar. Ine şu maşgalary bozup, şu diktator rejimi tutsagda bir näçe bir güne adamlar saklaýar. Onun içinde siyasi ýa-ni aktivistler, onun içinde bir güne ýatan adamlar, ýagny suwtnamasyz udoda ýatan adamlar, uslowunda sproşnasy bar jene, ýagny hiç bir suwtnama ýok, wagtlaýynça suwtnama gelinçe, tasdiklanyňça şol ýatyrlar 10 ýyllap, 15 ýyllap. Hormatly vatandaşlar, ine biz Jumat Apardan habarlar aldyk. Şu gün men kakata bilen görüşdim. Kakatam haýyş etdi, golub edip durun barada sizin çykyşlaryňyzy dinleýärler we sizin çykyşlaryňyzdan ýanky Jumat Apara peýdasy bar. Hökümet gorkup başlaýar, hem ýerde ýanglanar diýip Jumat Aparanyň daşyna bir kançyklar peselýär we şuňa meňdeş ýanky gollamak üçin argumentler aýtdy bize. Ine şoň üçin men bor diýdim hökman gollar sebäbi Jumat Apar Türkmenistan üçin eden işler köp. Jumat Apar türkmen Özbegistanyň çägine ýaşap duran şoň uwosy bir güne ýagdaýda Özbegistana geçipdi. Inni on gurrun etmeler sebäbi delimilitarizatsiýa boldy. On gurrun bolmalar ýöne. Ine şular günäkär däl, Özbegistanyna Özbegistanyna boldugyna. Şoň üçin olar öýlerini türkmen diýip hatap edýär we Türkmenistana bagly diýip hatap edýär, Özbegistanda ýaşatadar. O bolup biler. Türkmenistandaky türkmen Özbegistan orijini özbek bolan adamlar Özbegistanyň bolap biler. Normal, hiç bir problemasy ýok. O diýmek biz basıp aljak bolamda, Özbegistan ýa Özbegistan Türkmenistan basıp aljak bolan ok. Bu başga ýanky rakursda seyredilýär, başga prizmada seyredilýär. Şu ýerde biz näme diýjek bolýar? Şul adamlar Özbegistanyna çägine ýaşata-da Türkmenistany golýarlar. Türkmenistanda siyasi çalışmalara garaşýarlar. Türkmenistanda siyasi çalışmalarına görüşýärler. Gelin men size mümkin siz eýem dinlersiňiz, dinlen bolsaňyz ýanky Muhammed Aganyň çykyşynda Jumat Apar bilen adwokatyň gepleşini size dinledeýin. Ruhsat berdiňiz. Здравствуйте. Да, Джумасапар? Как вы? Да, спасибо, это Сергей Майоров, адвокат. Джумасапар, это вы? Да, я Jumat Safar. Dadabay Jumat Safar. Ine şu Sergey Mayorov diýdi, şu sizin ýüzüňizde sak tarapda şol orta adam, çep tarapynda da Ýegen Murat Jumat Aparyň takaty. Ine ikisi oturýar. Туркмен или как? Да. Мы хорошо с вами знакомы, я вас защищал, но не смог защитить. Да. Насчет я, который знать хотел, какой-нибудь новости есть?
Ну, значит, большие новости – это то, что во многих международных организациях и отчетах, где заслушивает Узбекистан, ваше имя много-много-много раз упоминается как политически незаконно осужденного человека. То есть за вас борется и не только отец Еген Мурат, но и за вас борется и международная общественность. И уже много раз обращались к узбекскому правительству и президентам с требованием вас освободить. Но пока результата никакого нету. Да. Да, уже ясно стал, здесь тоже более-менее мягче стал, да, некоторые был, которые враждующие политические заключенные и религиозных ребята претендующие были раньше, Да. в римском времени, да, они потихоньку, некоторые умирают, некоторые освобождаются, это, да, это в последнее время ясно стал, сейчас немного мягче, и мне нормально сейчас обращаются они. Хорошо. Более нормально стал, да. Хорошо, просто хотел сказать, после с Новым годом этот новый жест они записывают, наверное, да? Новое что написывают? Еще что? Этот Джинаев кодекс есть же, уголовный кодекс. Ну да, есть изменения с 1 января. Да, ожидаются. Тогда, если вы не против как мафтиш, или это как называется, касация записывают? Обжалование приговора ваше по новым правилам, которые вступят в январе 2024 года. Хорошо, тогда если вы с отцом тоже вы поговорите, если это Сергей Майоров и другие, Пономарев, с ним тоже вы это сделаете, советуете, если будет после Нового года, записываем. По новым правилам подать жалобу, да? Да, чтобы это... Значит, Джума Сапар, этот разговор уже много месяцев ведется с весны. Я сказал свои условия, на которых я готов работать, приехать к вам, встречаться, но пока не могут найти финансирование моего участия. Хорошо. Я тоже поговорим насчет на это. Да. Если да, это мне единственное освобождать, это если хорошо. Им тоже, нам тоже, и тем более. Если нет, дальше продолжаем, что-то делаем, да? Да, но вот смотрите, Еген Мурата постоянно хотят обмануть. Я уверен, что это обман. То есть ему говорят, уезжай в Турцию, уезжай в Туркмению, куда-нибудь уезжай из Узбекистана, и тогда мы освободим твоего сына. Это обман. Это он самый главный человек, который организует вашу защиту, Еген Мурат. А если он уйдет из республики, ваша защита ослабнет, поэтому его хотят обмануть. Хорошо, ладно, здесь тоже, да. Все равно мы туркмены, поэтому здесь не наша страна же, все равно. Хорошо, спасибо на что ты передай привет, скажи Азамака тоже и всем наших знакомым. Обязательно. Если возможность они соглашаются, и после Нового года, чтобы в моем участвовать, я хотел участвовать в суде тоже, да. Касательно, записываем все. Но по нашему законодательству арестованного осужденного на кассацию не приглашают, там только адвокаты действуют, имейте в виду. Да, ну что ли. Я думаю, я тоже хотел, чтобы, если я поехал, отдыхал бы там. Ну, понятно. Я заявлю ходатайство, если мы будем подавать, но я уверен, что суд меня отклонит, потому что в законе так написано, это на усмотрение суда. Приглашать осужденного на суд или не приглашать. Если возможно, приглашайте меня тоже, в Узбекистане закон это разделил уже. Да, законом разрешено, если суд согласится, правильно. Хорошо. Спасибо вам тоже, удачи. Будьте здоровы, берегите себя. Джума Сапар. Вам тоже спасибо. Я обязательно доложу наш разговор Еген Мураду и Пономареву. Хорошо, передай привет, скажи туда всем тоже. Спасибо. Не забывай, не забуду никогда это. Но самое главное, пытки прекратились, это правда? Что? Пытки в отношении вас прекращены, правильно? Да, в данный момент, да, прекращены, да. Все, я вас услышал. Спасибо. Берегите себя. До свидания. До свидания. Yine Muhammed Ağa'da geldi. Hurmatly vatandaşlar, yine siz hazır dinlediniz. Mayorov, yani
Cuma Tapar'ın advokaty Cuma Tapar bilen gürleşdi telefonla. Ünsürün şöyle 2 saat bellek geçe. Birinci ine sizin kakaňyza kyn bolýar. Yani advokat tölemene kynçylyk bar diýip bellek geçe. Ine şoň üçin şol Cuma Tapar'ın toparnak adamlar kim galan bolsa ya da başka aktivistler bizim hemmemiz näme kömek edilsek finans kömek etmeli. Ya edip bolýan bolsa. İkinci bir belirleyecek adım yine şu çıkışta ünsürün. Yine Türkmenistan, Özbekistan ya beylik döwletleri ýaly diýende beylik döwletlerde de problemi köp diýende. Elementarny zat edin. Bir adam türmede otur. Ona 17 ya 17'den köp ýyl kesdiler. Onu hiç ýyl tapaly ýok. Advokat işläp dur. Ofitsialna suwda gatnýa, ýanky suwda öz haklaryny gorýa, öz ýanky haklaryny gorayan adamyň haklaryny gorýa. Gara şo ýerde konstitusiýaň esatyna herget et bolýar, konstitusiýa işleýär. Özbekistanda. Ine telefonu gürleşip bilýär, türmede oturan adam bilen. Olam aýdýar meni uran oklar, urýadylar, inni uran oklar diýip aýdýar. Şo ýerden maglumat alyp bilýär. O maglumaty ine internete goýup bilýär. Bize haýyş etdiler, şunam internete goýun diýip. Ine goýýar. Näme şul sen şularga ýazat etseň, hökümete garşy hereket etdiň bolýarmy? Niýe de hökümete garşy hereket? Konstitusiýaň esatyna advokat berilýär. Konstitusiýaň esatyna advokat baryp suwtda, ýagny hakyny gorýar, öz kontrakt çeken adamyň hakyny gorýar. Telefonu ulaşanları ýazgy edip internete goýýar. Näme berdi? Ýanky kanun bozmaklyk barmy? Näme Özbekistan konstitusiýa seredýär, kanuny seredýär? Näme Türkmenistanda advokat baryp bilen o? Siyasi sorularda oturan adamy advokat alyp bolan o. Advokatlar elini aldyrıp aýdýar, oho goý, bizim öýümizden gelýärler soň. Şol ýaly şol emhemet terroristleri, polis zombalar kanuny bozup, şular kanun bozuçy organlara dönürler. Kanun garanti der, korrupsiýaň garantam Serdar Berdimuhammedow. Türkmenistanda Serdar Berdimuhammedow ve Gurban Berdimuhammedow egerde korrupsiýa durjak bolsa, bir ay galman durup bolýar şonu. Telewizionyna çykyş edip, ýygnaklar diňe emheme bilen polisler bilen geçirýär. Men idarlap durun watan programmalaryny. Iqtisadiýat boýunça, beýleki boýunça, ýani Türkmenistanyň ösüşi boýunça bir ýygnak geçirse, 10 sany ýygnak emheme, polis, hukuk gorayan gurumlar bilen geçirýär. Sebäbi öz ýani tahtasyny saklamak üçin. Bunu hökümet bilen, döwlet bilen, Türkmenistan bilen, halk bilen işleri yok, gaýtyp halka garşy görüşýärler. Men size 3 tane sözlemde suwd edeýin. 32 ýyldan beri konvertasiýa ýok. Halka garşy görüş ol. 32 ýyldan beri azat maglumat metbuat ýok. Ýagny çasty kompaniýalar, tele, radio, gazet, jurnal hiç zat ýok. Diňe hökümetiniňki. Üçüncü, internet yapık daşına çıkıp bolan. 91-nji ýylda bady şu zatlar. 2023'te Türkmenistan össi, öňe gitdi prezidentler çalışdy. Arkadagylar elmeli, Türkmen başlary emele geldi. Arkadagy Serdarly, Alabaýlar emele geldi. Halkyň ýagdaýy peserle biz utulup barýar. Biz 80-nji ýyla, ýani 80-nji ýyllara barýar. Biz отрицательный рост edýär. Bular bolsa положительный рост edýär. Bular baýyk gidip otyr, bizim ýani baýlyklarymyzy oglap, baýak gidip otyrlar. Türkmen halky bolsa bilimsiz, sowgatsız, ýani haksyz ýylaty dönüp barýar. Men şunu düşündirjek bolýan. Elementarny şul adwokatyň jaňadan ýani mysalyna men görkezdim Türkmenistan bilen Özbekistanyň ösüş derejelerini. Özbekistan ösüp gidip otyr. On hatta ýylaty ösýär. 20 milyondan 35 milyona galdy. 32 ýylda. 65%. Dünýäde ýok ýaly galan. Näçip ösüş bar? Näçip maşgalar ulolýar? Sebäbi ýaşap bolýar, iş bar, maşgala çağı dineti gelýär. 45% daşarda gidip işlänok, zähmet migrantlar bolup içinde. O gidýändir 5-10%.
Ýöne 45% lap giden owa ho. 60-70% işçilik ýok içinde. Ine tapawdy. Bizim Allah can Hudaýjan arkadamız var. Parahat asmanımız var. Parahat asman Afganistan'da da var. İran'da da var. Azerbaycan'da da var. Kırgızistan'da, Tacikistan'da, yani Özbekistan'da da var. Var. Bizde öňüme dava yok bizim döwletimizde. Yani yatan konfliktler yok. Öňüme hiç tat yok. Näçe bizde Siriýa bolsun? Egerde biz şu diktatorlar aýyrsak Siriýa bolýarmyş. Kim olýardy size? Bir sowgat, akylsyz ideýalar kelleňize goýdy. Şu zatlary elementar zatlar düşüneňiz. Ve korrupsiya ve haramdarlara yapışıp oturuyorsunuz. Birinci kelleňizde revolüsiýa etmeli. Kelleňizde ýanky sowgaty kelleňizde pikirleri arsalamaly. Bunun propagandasynyň gitmeli. Emhemen ýaýradýan zatlarynyň gitmeli. Onsoň biz görüşmeli. Birinci kelleden başlamaly. Şoň üçin häzir kellelerde revolüsiýa etmeli. Kellelerde revolüsiýa eden soň arsalansoň bir günde düzelýär hemme zat. Sebäbi dünýä garaşlar meňzeş. Ne şeyle meğer şeyle pikirim var. Muhammed ağa hoş geldiniz. Sesini de eşitiren o. Alo, salam Ha, Murad eşitdim. ağa, salam Nurcan, hoş gördük emeğine, salam vatandaşlar. Sağ ol Murad, Nurcan işiniz ören, ovalıp barayağınız, ören minnettar, giyce önüydü işleyağınız, men şol için sizin önünüzde var ya, neyden, şol için aytçak olayarım. Halk biraz aktif olsa, hem medat ütköye. Şimdi yani Cuma Sapar'ın mesalına da şu da, Cuma Sapar, bula oğurlap Özbekistan'a alıp gittiler. Cuma Sapar'ın eline doküment vardı, onun zaşitadı. Yani o bütün dünya milletler kuramadı. Hat veriyor, şu adam siyasi devlet tarafından kovpattığına, şol için biz şunu koruyak deyip cevapkarçılığı öz üstüne alıyor. Abla da şun gel, oğurlap alıp git yani. Ve de bunun yönü fikir edişlerin ve de cinayetkar hem işe cinayetimin üstü açılmar diye fikir et yani. Hava açılmaya paka bir adam öne çık aytyanca. Bizim kahramanlığımızın edeni işim şey, inni cinayetkarlığın edeni işi yerde kalmaya. Biz onları hem merik getiriyor. Kanada'nın devleti iyiydi giderli çıkış ediyor. Evropeyski devletli iyiydi giderli ait yerli kemçilikleri. Amerika iyiydi giderli ait yer. İnni biz informasyonu Murad'ın meriye, menem meriye, Nurcan'ın meriye, Nur'un meriye, Dur Sultan'ın meriye, hem oğullarla, dürlü yerlerden var ya. Ön bula, nehmet yerdiler. Nerçeden prava zaşitliği var, öldürüdürler, saklasiyeti bile. Hem megatla, şonun filter olup, anlık var yani. Filter olup. Neyle biz emosya işte ay bir tutuptur ay bilem daha şun. İzinden hem yana kat geldi yanında hava şöyle terörist olmağın mümkün. Şun yanaklatlar hem ediptirle de şu görünüm var. Ay çok olayanım ne mi? Haçanam halk aktif olsa berdeki kuramalı var dünyada işlep durur. Onun mekanizmi, Avruparlamentin öz mekanizmi, özen devletlerin öz gözevini tutyan zatlar bula da işlep başlıyor. Ve de bir devlet eğer öz halkının befidine bir parvay olsa onunla bulan aytyan zatlarını eskermese olur. Yönü öz yurdunu östürecek olsa, dünya derecesini yetirecek olsa, dünya cemiyetçiliği bile işleşecek olsa, onu o hükmeni yardayda dünyadaki bar pretenziyeleri aydılyan, şu yurdun içindeki bar naruşayanı aydılyan zatları üns vermer. Özbekistan devleti şuna düşünüyor. Men ön çıkışlarımda hem iş Özbekistan'a ettim. Size en ahmatlılısı Cuma Sapar'ı çıkarın. Cuma Sapar sesini çıkarmağında berekella, kuvvettin falan çıkarın. Şonla siz utordunuz diye. Olay yine de yönü kayıp fikir etti. Yönü nimettirle de eskermediler şu zatlar. Ola fikir etti hava Muhammed bir Aydar, otada bir Aydar şöyle otururdu. Avrupa'da delegasya var ya, Cuma Sapar'ın öylerine var ya. İslenlik
dünyada kurama yığınaklarda Özbekistan meselesi olanda Cuma Saparı önlerine koyarlar. Sebebi bu zatla bir yurdun avrayını var. Bir yurdun avrayı kredit historiyası yanak da şol anamı döredip bilse başka devletli ulu kampanyalar o zaman şu yurdun içinde mayo koyum et yer. Ara katnaşı kurnayan. Bula sistemada kompüterde du. Taş mesele çözülünce şol problemi dörediyor. Şol için Özbekistan her nettir Cuma Saparı kakasını razı edecek oluyor. Bir de o yeterlik de. Cuma Saparı'nın kakasını çağırıyorlar. Gayret et, çıkış etmediler. Ay biz çıkaracak. Bizim şu burada edecek oluyor şöyle. Yöne eğer çıksa bir yine de eder, yine de şu önkü hareketin devam ederdi. Siz söz verin şunu edecek deyip şu atları şulardan ne edecek zorla ettirecek oluyor. Akmakla kelleğini de işledi. Eğer siz yurdunuzun içinde konstitusiya hürmet koyan olsanız şu yurdun grajdanı hem devletin şu grajdanın önünde bir borcu var konstitusiyada görkedilen hem bir grajdanın öz konstitusiyasyon üstüne koyan borçları var yerine getirdi. Cuma Sapar şunu yerine getirdi. Cuma Sapar gören, gözüyle gören, öz kendi bilen dünyanın cinayetlerini beyan etti. Cuma Sapar'ın sonundan başka günahı yok. Aytyanım doğru çıktı. Ola Kerimov'un ayağı kıydı. 2 milyar dolar pul oğurlamadı. Ola iyine getirdi. Cuma Sapar şunu ayıttı da. Cuma Sapar sonundan başka da ayıttı. Hem yerde korrupsiya var dedi. Ya sonundan başka da attıydım Cuma Sapar. Siz yönü onu vurup, yencip, öldürürsip, telefon bile demedip onu öceştiriyemez. Siz akmakla eğer kanuna boyun olsanız kanunun etmelidadını grajdarlar etti, siz onlara medal vermeli. Şun yana grajdarlı gerek yurdun içinde korrupsiya olmasın. Şun için bunu etmelidad Cuma Sapar boşaltmalı. İnne nire varsa boşa mesele var. Cuma Saparı başta oturmayan başlığı ay fikretti önkü adamla yani bırak adar verecek. O zaman ayıktı Cuma Saparı hem merik yayrattı. Cuma Saparı'nın kakası hat geldi prezidenti Özbekistan. Hem merik hat geldi. Hat geldi türmeyen başlığını boşalttılar şu an. Teyze başlık koydu. Dün, dün Yegen Muradağı bir gülle Cuma Saparı'nın yanına ortaydı. Türmeyen başlığı yanına otuyor. Ay gayret edin. Ne gerek oldu bir yerledi. Şunu etmeli. Hakiki aslında Cuma Saparı'nın türmede oturmalı. Hakkı yok. O da saklamalı yani. Onun özü kanunu bozmaklık dünyayı. Şunun için bizim akmaklamızdan düşünsün. Siz ehaneke Farhadi ne ettiniz bilimde getirmettiniz. Yöne fikretmen şeyle kalır. Bu zatla sizin cinayetinizin delasını üst üstüne köpelip var ya. Bula hiç vakit hiç yerde durmuyor. Buna durmayacak garanti edenem. Murat, Nurcan, Muhammed Diyeci, Nuri, Direyiş, Veldapar, Türkiye'deki oğullarımız, Dur Sultan, bizim aktivistlerimiz. Bula inni durmuyor. Durdu ve minmeyen. İnni halkımızın içinden korku ayrılı. İnni billi. Ne ettirip öz hakkını korumalı. Kanun boyunca talep etmeli. Kahar kadamını, bolyan naruşeyle kahar kadamını görketmeli. Biz görketip başladık. Hiç kimim şuna peskel verdi. Kim peskel verdi? Şola cinayetkar. Ola cevap vermeli olur. İyirde bu iş öz eden cinayetine cevap vermeli. Muhammed ağam. Murat bollum men ädir çao. Bolya doğru ayttınız. Ine bizim efirmizde korrupsiyan garanti kezzap ýagdaýda bizim seslerimizi oğulap bir kanun prezident bolan Serdar Berdimuhammedow gatnaşjak diye şoňa söz bereli. Prezident saýlawlarda halkyň seslerini ogurlan kezzap kakasy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistanyň bir kanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdyberin. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen
öz üstüme yüklenen beyik borçları, mukaddes ve ak yürekli, hormat bilen ve yadawsuz yerine yetirmäge, Türkmenistan'ın dowlet garaşsyzlygyny ve bitaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamın we raýatyň hukuklaryny ve azatlyklaryny hormatlamaga hemde goramaga, Türkmenistan'ın konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdybirligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki ve geljekki nesilleriň şöhratyny hassa bilende götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigime dawaraly gasam edýär. Ine hormatly vatandaşlar, korrupsiýa garanti kezzap kakas tarapynyň sowga tökmünine prezident wezipetini alan Serdar Berdimuhammedow, kezzap Serdar Berdimuhammedow dinledik. Yalançy, sübük yalançy onunla biheppe, gödök, gürlerini dine eceleri yatlap gürle öz yankı yoldaşlarına, vice premierlerine, yankı MHM işlerine, MVD teröristlerine, MHM yankı teröristlerine. Şuraya adam Türkmenistan'da dolandık gelye, konstitusiya ine şoň üçin işlenok. Bul korrupsiýa garanti. Bul konstitusiýa garantiden. Yalnızca biz üstüne seyrettik, Özbekistan'da nähili advokat arkin türmeye canı diye yanına bakayya gürleşiye yani gorya şonu suuttu bizde Türkmenistan'da oraya atıyor ha. Hani ösüş? Hani kanunçuluk? Bulun çıkışlarını dinlesek bular dünyada en kanunlu, en yankı konstitusiyanı berja ediyen prezidenti ve şuraya devlet. Oraya atıyor ha. Biz yalan ertekide yaşamanı goýmaly. Şul kezzapları, iksan kezzabı, dom pravleniýaň, şu odak dom pravleniýaň başlygan bolmaly şol. Şol wezipede saýlanmaly adamlar. Saýlawsuz saýlanan adamlar. Korrupsiýa garantlary iksem, gutoron kezzaplar. Ine şonu aýtjak bolýan, şoň üçin adwokatlarym, MHM'de, polisam, hökümet işgärlerim, halkymyz, daýhanlar, okuwçylygyna, yani industrial künjöklerde işleyen adamlar hemmemiz kalmalı. Bir adam yani. Bular bilen gelecek yok. Doğru düşünün. Günne vaktiniz gidip durunlar. Günne sizin ömrünüz şu dünyada ölçögülü. Şu iksan özünün ortadaki kezzabı biz bağlı olmalı. Biz özümüze bağlı olmalı. Biz özümüz saylamalı. Şuraya yaz, saylağı geçeceğiz. Kimi saylasın şunu saylam. Bir dastoyna saylap, dastoyna yaşalayım da. Men şunu hasap etberdim bir yerine. Türkmenistan 20 milyardan 30 milyarda çel gidecek ya. Bizde 4 milyon halkımız var. Bizde 5 milyon dolardan yetiyor adam başına. Adam başına. Eğer de 5 şahın olsa 25 milyon dolar aynı yılına. Biz o gül yalı yaşap biliyor. Kösünüp daşa yurttu, kösünüp bir gün polis bölümüne, bir gün yani nelegal olup gizlenip birininkide, bir gün o yerde işlep polislerim kadi bürünü ağırdıp yani bolmollal yerlerde yaşap, çağlardan ayratayım, maşgalardan ayratayım. Türkmenistan'a barman, bizim ters ikbalımızı yaşak geçeceğiz biz. Bolmaz bu zatlar. Bolmollal bu zatlar. Şu özünü Türkmen diýilýän bolsa, kalmalı, bolly. Bular Türkmenem değil. Men size aýdaýyn. Türkmenini genosid edip gören bir kezzaplar. Korrupsiýa garantlary iksen. Bu torun korrupsiýalar. Ine şonu aýtjak bolýan, haçana çel biz şular çydaly. Aýdyňny. Ine biz siýasatçylar size çeýnäp berýär. Şoň edýän günälerini, şoň edýän hereketlerini, şoň geljegini, bizim geljegimiz ýok şular bilen. Ölüsüňiz gelen o adaşa yurttu. Häzir Türkmenistanyň kiçik owasynyň uçaskasynyň adamlary hiç wagt daşyna çykyp görenok, ýa-ni döwletiň daşyna. Rus dilini bilen ok, diller bilen ok. Türkmenistan terk edip gitmek bir arzu bolýar olar. Men şäherinkine gurulmam edem ok. Dine ýarlaklar galdy içinde, ýa-ni heder edip berenler we
yegenleri hyzmat edip berenler boldy. Ve Gulnawadyň 4 san lübowny. Galanary közenýär. Biz bular ýa durmuşa münasip däl ho. Biz bir aňardan gelýän bir millet, aňardan gelýän bir güýçli halk. Kim olur? İksan kezza. 1000 adam karşısında dursa kaç gidiyorlar şunu. Şoň üçin vatandaşlar wagty geldi. Rossiya häzir siyah turbulentnasyna girýär. Türkmenistana indi wagty ýok. Indi biz öz ykbalymyzy elimize almaly. Men şu gün ine gökçü, bağır, yaşlyk, her kala, gämi, şoň adamlar bilen görüşdim. Mana da bize türmede diýär gönü. Bolmasa ine hakyky türkmenler şolar. Hakyky ýanky Gurban Gulyň owaza şol diýsen bolýar. Şolaryň kösenýär. Men ol bizim türkmenlerimiz Daşowuzda, Lewapda, Marda, Ýesengulda olara gurunlar edem. Şu adam iksan adam. Türkmenistan'ı batırıp gelýär. Östürüp bilmeýär. Men size bir zat edin. Şu diktator bolsa da Türkmenistan'ı östüren bolsalar ve halka azap bermedik bolsalar, men ekrana çıkmadım. Men siýasatçy bolmadım. Men gün aýdym. Ay bolýar janlar ölüp gidip oturýar ho, ölüp gidip oturýar. Diňe men doňlarynysam däl, sizin kam. Balniýa ölüp barsaň öldü kömek ýok. Kömek etbiljek bolsalar bilimleri ýok. Etbiljek bilimleri hem bolsa, ýanky derman ýok. O näme döwlet bollaý? Özüň bir ýerde gorajak bolan adwokat ýok. O näme döwlet? O näme ýanky MHM bilen polis hemme zat çözýär. O näme döwlet? Polis döwlet bollaý. Gerek bolsa biz MHM-ni hem tutup köçelerde tutmaly, polisler hem tutmaly, ýöne biz konstitusiýany işletmeli. Bizde başga variant ýok. Şoň üçin men ine köçede bir derek ýanky iki aýagyny oturup tumşukda oturan adamlar aýdýan. Sizem galmaly. Siz başlamaly. Şu gerek bolsa Türkmenistanyna biz hemmemiz öz haklarymyzy gowrap bilmesek. Ýanky egerde polis MHM bizi gysyp dursa, kellämizi çykarmaly ýaly edýän bolsa, adam haklaryny gowrayan jarnamada ýürüýte ýazylgydyr. Bir halk öz haklaryny gowrap bilmese, azatlygyna çykyp bilmese, ýara almany hak bardyr. Şonu okudu biz ýuwaş-ýuwaş baryp otyr. Bizim baratymyz ýelnok. Ine men Türkmen hökümetdäki işleýän vice-premierler, ministrler ýüzlenýär. O iksan kezaba ýüzlenjegimden. Türkmenistany we dünýäde iň ýigrinýän adamlar şolar. Watany satyp, ýurduny satyp ýören adamlar. Putina satýady, Putin öldü diýip seseşdirli bolan derrew itlerini alyp ýanky Erdogana it padarky berip Putina ýaly Erdogany aşağı ýirkitdiler. El oşayan korrupsiýanyň garantları bular. Bulardan tolk ýok. Şoň üçin biz galmaly. Başga alaç ýok. Nurjan apa, size söz vermedik. Başlan söz verelim. Siz näme diýersiniz ýalňyza muhal görkezdik? Ne? Doğru aýdýaňyz, Murat Gulyç. Watanymyzy egerde watanymyzy söýmesek, her kim goşmasa biz ýok bolup gideriz. Halk olarak yok olup gideriz. Zaten genosit bolup otyr. Onu hiç yani köp bizim halkymyz bilmek isleýän ok, duýmagam isleýän ok. Indi şu pursatdan peýdalanyp hem bizim siýasatdaky siýasatçy türmedäki ýatan oglanlarymyzy azatlyk isleýän. Cuma Saparyň böyle bir advokat bilen görüşmesi gaty beýendirdi. Bu bir ilk biz üçin. İnşallah yani bu Özbekistanda özgörçlükler gidip otyr. Bizim onu umyd edýäs. Bizde de böyle bir özgörçlükler bolar diye bizim Türkmenistandaky türmeler gaty gözgöýüne ýagdaýdy. Yani baryan otayık hemmeri korrupsiya, pul vermeden senin elindeki peredaçalar alan oklar, görüştüren oklar, dermanların geçirecek olsan hem yerde pul vermeli. Yani gatı gözgeyini yağdıydı.
advokat diyes. Advokat 32 yıldan beri hiç bir advokat Türkmenistan'da bir işi utmadı. Yani boş advokat alırsınız diye, bolmalam diye mecbur ediyorlar. On pulunu töleyen yönü advokatın sözünü ünse alınmıyor. Onun zaşiti hiç yeri bir şekilde edip bilen oklar. İnha berden yüzlenecek olan köp inha aktivist, men aktivist dip gören oğlanlarımı da son birden blogger olyalar olur. İnha Cuma Sapar'ın meselesini kaldırın. Ne yapayım Cuma Sapar'ın meselesini kaldırınız yok. Yapıştınız bir Farhat diye. Farhat'ın işleri edilip otur. Onu da gra koyulanok. İnha size живой пример Cuma Sapar. Yine neçe meeting edildi, neçe zoomlar edildi. Yine şu vakti edilen zoomam şon adatlığına koşuluyor. Şon için Cuma Sapar bizim gözümüzde gatı ağırıyla bir aktivist oğlan. Köp işler etti. Türkmen demedi beni Özbekistan'ın ya Qaraqalpaqstan'ın raydaşı deyip Türkmen halk için gatı ulu işler etti. Aktivizmi gatı güçlüdü. Yani Cuma Sapar'a da berden azatlık isteyiz. Sağ olun Nurcan apam. Hurmatly vatandaşlar, yine men size yeni bir ýatlak geçecek bolan bizim aktivistlerimiň atlaryny siyasi tutullarda yatan bizim halkymyzy gorayan adamlarymyzyň atlaryny men size aýdýan. Mansur Mengelov. Men her bir barda bir açyk informasiýa size berjek bolýan, siz ýanky düşünýär ýaly. Mansur Mengelov öz vatandaşlarynyň haklaryny gorap beýguna ýagdaýda tutulup, muňa ýanky narkotik at gördüler, muňa psihbanisada izolýatorda saklap gördüler. Her zat edip et gördüler, aýagyny döwdüler, türme atmakka. Şo aýagy döwülip içine giren soň, türmede yatan soň aýagyny bejertmän aýagy çüýrap başaçyň. Häzir kunda. Türmede aýagy çüýrese-de, banisada ýatsa da şo ýerde bir täze oglan öljek bolupdygyny ogluny halas etdi. Türmede oturup. Ünsörüň. Biz gahrman gözlemelle bizde ba gahrmanlar. Ine Mansur Mengelov. Allamrat Korhanov Dayhanlar partiýasyny gurnajak bolup, ýani hereket etjek bolup, Dayhanyň ýagdaýyny çözjek bolup, bir topar hereketler etdi. Ýagny hökümete ýüzlenýär, ine Dayhanyň ýagdaýy pes, ine şul ýanky iki sany ýanky hasynyň arasynda Dayhanlar otpot ekse, ine şol otlaryny türkki diýerler bolmaly, şu zatlar halk bilen işlemeli, halka mümkinçilik bermeli, halka yer berdiňiz. O ýerler hem özüňiz ulanýaňyz. Halk arenda dip arendasyny berýär we siz ony ýanky bugda we paxta ektirip hasyryny oglap alyp gidip giýje daňda ýatyrka hasyryny alyp gidip köpük tölýäňiz dip şul ýanky zatlar düşünürenne şuňa döwlete garşy edýän diýip ýanky muny türme atýar. Diýmek şul iksan keza hakykaty eşdesi gelen ok. Hakykatdan gorkýar. Şoň üçin sizi yalan ertekide ýaşadasy gelýär. Biz aýyrmaly yalan zatlary. Günden güni gürlemeli. Polisiýa da ýanky emheme terroristini gün aýtmaly. Sen o kim ol sen? Eniden dogulun dämi ýa ýokurdan açdyňmy sen kezzap bolup? Ýok. Eniden dogulun bolsaň bir türkmen enesi dogulandyrar seni. Dogulandyrar. Onu türkmen enesi dogulun bolsa, sen dogulunda bir azat bir arasy olandyň. Näçe şuraya kezzaby, bu torun kezzaby. Türkmen halkyny öldürüp duran adamy sen golýan. Näçe bize garşy gidýän dip soraň ýüllerini bermeli. Utanmaz. Ýöne kellesinden galar akşam öýüne gelende ara içende ýa-da kalanlar şonu ýatlar, aýdyp durmaly, basyp durmaly. Murat Düşemov Türkmenistanyna koronavirusun bardygyny suwd etjek bolup bir topar ýa video reportaj etdi. Murat Düşemov Türkmenistanyna hakykaty gorajak bolup, adalaty gorajak bolup türmeye düşdi. Nurgeli Halykow bir san surat üçin ünsörüň bir san suraty ýanky Türkmeniýusa iyi veren üçin ine şoň üçin basyldy. Olam näme? Ýanky voz beýleki yerli türkmenler bilen argyçy botyr akşam. İçi biler haky var.
Ine onun için bu siyasi hadise değil, onun için bir adam tutup basmalı değil. Näçe Türkmen News'a iýerdir ýa habarlary. Iýerinde näme? O habarlar gizliň habarlar değil, döwlet gizliň maglumatlar değil. Döwletin gizliň maglumatları. Ine şuraya elementar zatlar için bizi ýa siyasata goşulmaly ýaly. Hiç wagt siyasatyň nämedigini, jemgyýetiň nämedigini, haklaryň nämedigini, konstitusiýanyň nämedigini bilmedi ýaly bizi gysýar. Ananyň biz şu zatları bilip goýramasak bizim ýaşaýyşymyz bolmaýar. Erti prezident Muhammed Ağa bolsun, Nurjan bolsun, Murat Gulbanow bolsun, şolar bilen bolmaýar şo durmuş. Haçanla biz öz haklarymyzy, öz konstitusiýon haklarymyzy, öz siyasi pozisiýamyzy gorap öwrensek, hiç wagt diktator gelmeýär. Ertir Murat Gulbanow demokrat bolýar, Nurjan apa da demokrat bolýar, Düýejam demokrat bolýar, Berdimuhammedow demokrat bolýar. Olarda günah ýok, bizde günah. Biz etmelini biz bolly. Biz jogapkärçiliksiz konstitusiýany terk edýän, konstitusiýany üns bermeýän, jogapkärçiliksiz türkmen graždanlary. Kiçik çağa bilen ulu adamyň tapawyny bilýärmi? Kiçik çağa jogapkärçiliksiz. Jogapkärçilik nämedigini ýok. Düşünürsen olamalýar. Biz bolsa ulu bolup, ne maşgalaň öňüne jogapkärçilikli, ne çağlaryň geljegiň öňüne jogapkärçilikli bolup ýatyr. Ne de halkyň öňüne jogapkärçilikli, ne de öz donarynyň öňüne jogapkärçilikli, ne de watanyň öňüne, ne de konstitusiýanyň öňüne, ne de döwletiň öňüne. Biz inanmarsaňyz, iki sany kezaň öňüne jogapkärçilikli. Şolar näme diýse, çäri diýse böküp dur, näme diýse edip dur, bolmak diýse imsim otyr, bolly. Ol arada durucu mesaj uğradýanlar, emheme terroristler bilen polizon bolar. Bular näme diňe mesaj uğradýar. Biz imsim o mesajlary alyp imsim otyr. Şoň üçin halk boljak bolsaňyz, halk boljak bolsak biz turmaly. Şarpaga meýärs, yumruga meýärs, yumruga meýärs, ýöne haklarymyzy gorar. Nurgelli Hallykow aýtdym, Murat Öbezow bu görgüli goşga aýtdy. Bir yani halkın hal ýagdaýy boýunça bir goşgu düzüp aýtdy, beýlenip internete goýdy, halk şunu eşitsin, ýagdaýyny bilsin diýip goýsa, muny ýanky siýasy neme diýip tutup muny altypdylar. Türkmen bloger, Türkmenistan içindäki bloger menem tankid etdi şunu. Näil bu ýanky neme bolýar? Döwlete garşy bolýar. Ýok. Öz pikirini aýtýar. Diýmek bizde öz pikirini aýtmak eýýäm jenaýdy şekli. Konstitusiýa ýok Türkmenistanda. Ady wada özü ýok. Türkmen halky ba ýok, ady wada özü ýok. Türkmen ilaty bar. Men size aýdaýyn. Şoň üçin biz inni özümize jogap bermeli. Gurbanlar da, Serdar da özümize biz kim? Ya hiç kim? Onu boyun almalı, gulçuluğa girmeli. Ya da biz adam, bizim bilen adam ýalgyrlaşmaly, bizim haklarymyzy hormat goýmaly. Polis bolsun, Gurbanul bolsun, on ýa-da süpük kömekçisi bolsun, tapawy ýok. Bütün dünyada şeýle. Ine şunu biz barsak, biz Türkmen halky. Şunu barman, ol yallaklap, arak içip, ýaşulyp, şol iksan kezawy ýaşulyp ýöresek, biz vatan düşmanı, biz vatan dönü, biz halk düşmanları. Ol ikisana halk düşmanı belli olur. Biz özümüz de bolýar. Şunky näme diýär Türkmen halky? Ziyatki berýär, ýa-da daşyna pul berýär, içindekilerim korrupsiýany finansiýer edip, korrupsiýany saklap gelýär. Dünyada diktatura korrupsiýasyz ýokdur. Diktatura bar ýerde korrupsiýa bolaýmaly. Korrupsiýa bar ýerde diktatura bolaýmaly. Şol ikisi baglanşyklydyr. Diktatura korrupsiýasy bir günem ýaşap bilenok. Şoň üçin diktator Serdar Berdimuhammedow we Gurbanguly Berdimuhammedow korrupsiýanyň garantlary. Türkmenistanda korrupsiýanyň garantlary. Ine watandaşlar, men gysga aýtyp berdim. Biz näme etmeli? Näme ýagdaýda haýt tarapy ýörmeli? Ine biz siýasatçylar bolup size çeýnäp her gedek ýa-da bir problema bir bölüni düşündirýär. Muhammed Ağa. Sen näme pikir edýäňiz? Biz haçan Türkmenistanyna
şu Özbekistan diktator döwlet, ýöne şu diktator döwletinde de advokatura işleýär. Şu diktator döwletde de ahir soň bir haklaryň bölegini me özüni ýa duruşuny gorap bolýan ekeni. Prezidentin SMS boýunça SMS uğrasan guruş bolýan eken, sonra wert bolýan eken. Diýmek prezident halka jogapkärçilikli ekeni. Bütün halka bolmasa da halkyň bir uly bölegine. Türkmenistan şu derece kaçan yetip biler? Ne pikirdiň? Murat, ben näçe da bellek geçecek, yani sen aydın çıkışlandı. Ve şu häzirki Türkmenistanyň içindäki sistemada hiç kim şu sistemadan tagman çıkıp bilenam. Yani şu en ýokarky derejedäki oturarlar eseret, en ýokarky derejedäki oturarlar. Birinci ornmazardy, ikinci ministerdi, kenbenki, prokurordi, sudýady. Şu 34 ýylyň içinde şu gelen adam hemmesi şondan diýan çekip gider. Şondan awraýly giden ýok. Ya türmede, ya öldürülen, ya başka cezalar alan, ya kaçıp ýok. Ve de birinci prezident bolanyň özüne mi öldürdüler? Onu hep öldürdü yatyka. Berdi Muhammed öldürken. Ve şu hiç mi peýdasy ýok. Bir iki tane akmağın öz maşgalasy gowmuka diye özleri anlayan. Bulan maşgalasy bilen bile dargatýar. Şu öz aktygyna, çağalarına dönüklik etýär şu. Gel eger şonu anlatmayan bolsa gel tumudy tarih görkezip otyra. Sen bir halkın karşısına gidip kanuny gödük bolup halkın önünde yalan sözlep Kur'an'a kasam içip ýurdy talap otursaň sen tagman spor etýär. Hey boljakmyş. O wagtynça edilýär, islendik cinayetkarda wagtynça tutulýança swap boldy azatlykda. Ol bilinenden soň tutulýar, türmäge diýe öldürilýär, atylýar. Vurulýar, ýenjilýär. Bula da şeyler. Sen gelip bütün halka anlap otyn, bütün halkın malını oğurlap otyn, bütün konstitusiýany gödek bolup otyn, sen tamamen spor etýär. Şol üçin Serdar şoňa düşünmeli. Bir öler, bu haramda da keyfini çekip ber. Narkotik bilen gider. Serdar ýöne hiç wagt şundan typy bilmeýär. Serdaryň çağalaryň typy bilmeýär. Ýok şonu ýanak taryhda. Ola in gowspan diýeýle Nazarbayew da, ola Nazarbayew näýle? Şol üçin bular şunu bilmeli birinciden. İkinciden şu aşağınaky oturarlara aýtjak bolýar. Şu akmaklar şunu düşünmeli. Sen o tak wagtynça keyip çekmeyene baram bolsaň birden erti öňe keypim jogabyny bererdi. Yok, eger men öz awraýyma dayanjak, men kazanan adam halal kazanjak, öz zähmetim bilen kazanjak, halkymam begensin, kazanan adamam çağalama siňsen niýjek bolsaň onda şuň ýanynda durmaly. Şuň ýanynda durmaly. Hemmesin gözü bilen görüp otyn. Erti gün türmäge gitjegini bilip otyn. Şol üçin men şolara aýtjaklarym. Şu haramda özüň ykbalyňyzy şoňa baglama. Gelip onun ýygnaklaryna, zatlaryna gelip o haramdadan etýän cinayetlerini aklajak bolma. Abisneye berjek bolma. Yalan sözleme. Şu näme aýtsaňyz zapis bolup oty, erti gün jogap berer. Berdi Muhammed seni gorumur. Berde gelip Allah'dan soň sen bütün dünýäň önünde seni gorajak adam ýok. Seni o taýda hiç kim mecbur edenä. Sen şu taýda geldin mi açyk aýdyp da palit beýişi sonra. Ya şu taýdan iňine baranda da saňa istat etmeýärler. Sebäbi näme etdiler? Bütün dünýäde hakykat aýdypdy. Türmäge bassa berdi Muhammed ýene cinayetkar. Bütün dünýäde goldyjak. Şol üçin şu diplomatlar aýtjak bolýar. Şu hökümetiň içindäki işgärler viziyatka berip barýaňyz. Viziyatka berip barýaňyz näme üçin? Öz dogonundan pul aljak. Karnaşyňdan, öz türkmen ildeşiňden, öz watandaşyňdan bir kanun pul aljak bolup barýar. Şol üçin viziyatka berme. Innem bir berdirmersem, sebäbi inni halk siziň etýän dadyňyz video düşürüp bilýärler. Her kimiň eline
telefonu var. Şu bir geceki şon tutsa sen borlu sen gityen tutma. Berdi Muhammed seni uğraşın. Şol için onu da bilsen. Hükümetin için ne işler? Baktı ol bilmeyen. İnne kanun ma hükümetin için ne işlemeyen? Onlara da gün yok. Onlara da gün yok. Ne çörekleri var onun Azatlık Radyosu ördüğün gün. Giyce. Barıp Aşkabad'ın içinde oğlum. O oğullarda Aşkabad'ın içinde giyce barıp çöreğin oçurduğunu duruyor. Çağıla diye 12 yaşındaki çağıla ırkılıp diye şu tada bağlan aşağında yatıyla diye 2 bukanka çöreği alacak. Şunu yanak bağ yurdumuzda şu dereceye getirdi. O zaman bu haramlarda Filistinlilere kömek edecek deyip Türkmenistan'ın bağlığını öz halkı aç, korkucusuna, daşar yurtlarını, şu dünyanın nemesinin korkucusuna onlara yük uğratıyor. Oğullara yük uğratıyor. Gergöz ehli. İnne, şu halkın yağdığı şeyler. Her bir maşgaladan bir Türkiye'de kul oluyor. Daşar yurtta közenip, yurdun içinde közeniyerler. Her bir 10 maşgaladan biri türmede yatıyor. Türmede şulan hemme hak hukuku bozulan. İnne şu halk, şulan hemmesini görüp otuyor. İşte düşünmeye de at gerekli. Yani halk düşünmeye diyecek, yanlış. Halk görüp otuyor. Onda ne için sen şu zatı ütkeçik olup hareket eder. Eğer hareket etsen, sen hemme zatın eyeti oluyor. Hemen çağılan önüne cevap ver, sen çağılan aytiyen. Ben senin için emmedat ettim. Yurt ölçek olup emmedat ettim. Öldemem, türmeye istemem, neymi ettemem, ben ettim diye. Vicdanın arattım. Öz vatanım için ettim diye. Konstitüsyon doğru yerine getirir yana hareketim ettim diye. Eğer şunu etmesen sen bir namaz. Sen geplemeye dağıdın yok. Ne mi diyecek çağına sen? Ben kovu kurt verdim diyecek mi? Kovu öy kurt verdim diyecek mi? Size iyi çıktım diyecek mi? Size polisiye adar verenle sizi korak bildim diyecek mi? Bir binamız adam öğürlüyor. Bizim halkımız şunu öğürlüyor. Şu da şunun için dinin, imanının, vicdanından çıktık. Şu zatları görüyorum hiç de etmesem şun. Şunun için bizim halkımız şunu düşünmeli. Bunlar gelip her kim bir daha edeni vatanı dönük etiyem diye. Şunun gepini kayıtlıya adamla da cinayetkarın cinayetkarı, binamızın binamızı, bir vicdanı, dintinin dinti. Sen ne ehilli vicdanın bile gelip şunu vatanı oraya diyecekler. Şunun tala oturan vatanının ben vatanım diyecek. Hayıtı yüz bilen, hayıtı vicdan. Şu ekranda çıkış ait yerlere diyecek oluyor. Ertikun cevap verirsiniz. Sen çağan önüne, erti çağan Türkiye'de kötünce. Şuna bir aydır. Sen atan, sen kakan, sen doğunun şehitti. Şunun için bulan hemmesi kâliye ahmet. Bundan kaçıp olmuyor. Şunun için bizim halkımız şunu düşünmüyor. O zaman en esası yine burada. Her bir yurdun öksünün sekreti bir attı. Halka aktif olmalı. Halkı yurdunun içinde kanunçuluk olarak bilmeli. Öz fikir etken zadını aydıp bilmeli. Mesela bir misal vuracak yani. Ben de şun kun İsrail Hamas'ın üstüne çöldü. 2 milyon Filistin halkı, Filistin halkı uruşun aşağında. Onu Zalojnik, Hamas'ın teröristlerin Zalojnik. İsrail çözmasa ertikun yenetecek. Sen onu etme deyip bilmeyen, bu özün koramalı. Çözse da çağılı ölüye, ayalı ölüye, karlı ölüye. Hem ekşi şunu düşünüyor. Şuradaki Filistinli biliyorsa Hamas'ın teröristliğini. Yönü öz halkını koruyacak olup bir kanun olsun, kanunlu olsun köşeden ayrılanak. Ne için? Vicdanının önüne arakta olacak.
öz watanını gorajak bolýar. İsrail hawa sen hakyň bolsa da çağalar öldürmäge hakyň ýok. Bir hille edip öz halkyny gorajak bolýar. Indi men yine başladım. Amerika doğru İsrail'i kolla oti. Şun Amerikan Daşary İşler Ministerinin yüze koloyu Daşary İşler Ministeri işgärleri kol çekip Biden'ın siyasetinden ten çennini aşa İsrail'i kollayan deyip kat ýazýar. Indi şola watanın göňüň mi? Ya watanın kahramanlary mı? Sesin çıkarmany oturana. Öz pikirlerini aýtýar. Balans ettirjek bolýar. O da çağanın goramaly. O doğru İsrail'in hakkı var. Öz watanını goramaga, çağalaryny goramaga. Bir terörist topar bir herek o yöne ona defer etmeli. Dünyadaki bar normativi boyun bollayıp kıyırıp durmalı. Şona etmeli. Men näme aýtjak bolýar? Hemişe sen hayfi ýurtda bola. Eger ýurdun östürjek bolsaň, parakat saklajak bolsaň, sen nerede de işlesenem, sen öz pikirini açık aýdyp bilmeli. Şu zatlar aýdyp bilsem, oldan balans bolýar opsistwada. Şu adam iň kyn meseleleri asuda çözüp bolýar. Şol üçin biziň halkymyz şuňa düşünmeli. Şu ýurdun ykbaly biziň elimizde. Ne berdim Muhammed'im? Ne Biden'ın, ne balanyň biz aktiv bolmaly. Daşary ýurtdakylar, teredin daşary ýurtdakylar aýtjak bolýar Türkmenistan. Elimizden hiç zat gelmeye, hiç zat edip bilemzak falan diýmem. Yalan söz. Şu haramzadalan ýaýratýan gurrunlar şu. Aha görün Palestinle nähili täsir edip otyr. Bir kanun näçe ruhsat bermehde çıktılar. Dünya cemiyetçiliği eýär başgaça patkady dedi otyr. Mesela mecbur etýän sen döwletleri seni asker mesleğinden çekinsinler. Sana hormat koysun. Şun kun hemme kişi hormat koyar. İsrail halkına da hormat koyarlar. Hemme yerde öz ýurdun söýüp, hemme yerde çıkış etýär. Şol üçin biziň watandaşlarymyzdan daşary ýurtda uly täsirini goýup bilýärler Türkmenistanyň içindäki bolýan hereketleri. Şunu ýatdan çykarmaýly. Daşary ýurtdaky Türkmenistan. Siz görüp otyňyz, siz ýaşap otyňyz ösen döwletlerde. Siz gözüňiz bilen görüp otyňyz döwleti nähili dolandyrýarlar. Biziň haramda adamyz ömrü boýunça häzir interwiw beren. Atletler ne interwiw berdik, nämeligini bilen akla. Özüm konstitusiýa olaýan murat goýup, kasem içýän men şunu ýerine ýetirýänim. Kasem içýän boldum, jurnalistiň goýuňa jogap berdi. Etýän işiň hakyny açýar berdi. Şol üçin gende kasem içýär, şol üçin Hudaýyň binamyz biwejdan dinden çykan adam. Onda sen jurnalistler bilen interwiw de ber, dünýä hemme ýerine barýandy. Hiç ýene baryp bilen akla jurnalist ýöňünde boldy. Kaçýarlar şonu. Näme üçin? Ogry. Watandaş ozam haýfy ýüz bilen şonu aklajak bolýar. Şol üçin daşary ýurtdakylar gününe goýmaýly. Gününe goýmaýly. Hemme ýerde. Şu oturan ýerinizde şunu gurrun etseňizem şoň atraje edip. İnternetin üstü bilen türlü ýollar bilen başga ýurtlar nemelerini, guruluş strukturasyny, fiýasy öýtgeçliklerini datlaryny aýtsaňam şoňam täsiri bar. Türkmenistanyň telewizioniýasynda dünýä habarlaryny beren akdy. Bu bir döwlet bol. Bir döwlet bolup daşary ýurtdaky bolýan habarlary Türkmenistanyň telewizioniýasynda beren akdy. Ozan şu nähili konstitusiýony borjyny ýerine ýetirýär. Şol üçin bu hökümetiň jinayetkarlygy, ogurlygy, hemme zatlygy belli. Şol üçin hökümetiň içindäki işleýärler. Ya bir topar adamlar wagtynça günüm geçsinni ekrana çykyp, ya dünýä meşberdäki ýygnaklarda şonu gollap öz ykbalyny bir jinayetkara baglamak. Ben aýtjak bolýandan. Hemmesine jogap bermeli. Nurcan apa, size söz vermek hak, yine Gurban Berdimuhamedov aldygyna jaňa diýär. Men ogulumy reklam edýän, men reklam edem ok.
men arkada, men öňe çykmaly diýip birim şoňa söz berelim. Multikezzap Türkmenistan'a şu bir zat bağ bolsa, uğurlan adam Gurban Berdimuhammedow. Gurban Berdimuhammedow Türkmen halkynyň haklaryny we pullaryny iýip ýören kezzap, halkyň içinde iň ýigrenilýän adam, öz tohumynyň arkada Gurban Berdimuhammedow söz sizden. Aýdyň. Hormatly adamlar, hem boljak işe diye çäre yok diýipdirler. Bir bet basyly duşan arasyndan gynansak da öfem raýatlygy var. Şoň üçin hiç şeýle alanda etme. Türkmen döwleti sen her ýeriň arkaňda dağ ýaly ýanýatdylar. Eger durmuş mesele çıkaysa, mesela Dışişleri İşleri Ministrliğinin vekillerini Ankara'da yani Türkiye'de olsa elçihanada Gizi Union'un devamından yüz tutup bilirsin. Kimin yani kömek gerek olsa hem mezadi edersin. Ine men keypini goýmak şuny sebäbi ine bir material göçek bolýandan. Serdim alaytada arkada we arkada zamany alabaýly arkadaly alabaý serdaly bolýan aktivistler göçek bolýan. Ünsürim Özbegistanyň prezidenti soňky geçiren sammitde çykyş edýär. Ünsürim Ünsürim ýygynak adamlar şoň ýanky kollegalary, ministrler, kömekçiler akyn oturunlar. Döwleti ýanky görkezip, döwletiň güýjüne okyp oturunlar. Prezident çykyş edýär, komandasy akyn otyr. Indi sereden şu ýerde Azerbaýjan çykyş edýär. Arkyn ýygyna, ýani komandasy otyrdyňlar. Näme prezident diýär? Arkyn ünsürdüňizmi? Indi sereden hatda Kırgızstan döwletiň prezidenti urlýar. Ýygyna komanda oturunlar. Serden ýaşullar, zatlar, Arkyn özlerini kimseden oklar, otyrlar. Our summit is taking place at a time of great change, which requires global. Indi men size bir zat görkeýin. Senin Türkmenistan prezidenti gurlandan näme bolýar? Ünsürim. İz komanda ünsürim. Blaklı oddan alıp ýazýarlar. Bu maskaraçylyk dämi? Allygyna ýazýarlar. Muň gurlayan zady opşy salamu alaykum nähili ýazýarlar. Başga zadaýdan ok. Opşy sözler. Şonu ýanky ýazyp otyrlar. Confident that these high-level meetings will contribute to further. Ünsürin adamlar. Şul Gurbanyl diýen ýallak, Niýazyň elini owşap, onsoň öldüren adam kezzap, multikezzap. Şu bir ýerde bir zat oglamaly bolsa, hatda at çapşykda bayraklar oglaýar, birinji gelim diýip. Şol ýal kezzap. Ýygynak oturun adamlarla günne goýanok. Ine şul hökümetmi? Öňde kezzap otyr, ýygyna da korrupsiýonерler, bul näme diýse ýazyp otyrlar. Bu bir kino. Ne bütün dünya görünok şu zatları. Görüyor, gülüyorlar. Şoň üçin bizim döwletimiň awra ýok. Öňde oturan kezzap. Ýyzde oturan kezzaplarna zadany berýär. Ýagyň men hemme diýen zatlarmy. Şu zatlary Niýazow medýady. Niýazow men Almatydan, men ony Türkmenistanyň eşitemok. Men ony Almatada vice-premier dostumdan eşitýärdim. Ya Kazakstanda işleýän. Şolar ýaş oglanlar, biznes edýän oglanlar näme
Nazarbayev ministr edip, vice-premier edip koydu. Öňkü men dostlarym koydu, menim gatnaşýardym olar bilen. Şolar aýdýardy. Saakashvili tasdiqlady şonu. Niyazov süýçük çıkarıp Recep Tayyip ve beýlikle ilmedeklep şonu aldyrýardy. Ve beýlik hökümetleri öküderdi. Men näli halky dolundurýan. Bular yol boşy däl. Bu halky ezmeyene giren banditler. Ine şoň üçin biz kösenýär. Şoň üçin biz 32 ýyllar konvertasiýa ýok, internet ýok, metbuat azat ýok, gürlä bilen ýok, siýasata aňyda dursun, konstitusiýany gürläp başlagyň ýanak gidýär. O näil biz ilgide çekilip, o näil 91-nji ýyllaky haklarymyzy biz ýanky şonu amal bilen ýok. Biz ösmedik. Biz ýyra aýtdyk. Men şu zatları ýanky Gurbanulyň aktivistlerine düşündirjek bolup ýanky aýdyşym. Şu ýaly videolar men onu ekskluziw bolkamak internetde bar, her adam görüp biler. Muhammed Ağa näle görýär? Ine beýlik prezidentler çykyş edýär, ýygyna toporlar, saýlanan adamlar olur, ýagny öz pikirlerini aýdýar, otylar prezidentleriň arasynda döwleti görkezip otylar. Bizimkiler bolsa bu salam aleykum näle ýazýan diýen sözlerini ýanky ýazyp bloknotda ol kabinet ministrinde hyýaly ýazyşyp nimedip bütün dünya masraf oluyor. Bu ne diýjek? Murat, şu da utanç da, biz utanç. Onun ben hayfi yüz bilen bir topar adam şunu kollajak kolyanlarına gen galýar. Men şonu da aýtdym. O bir 20-nji asyrda bir tane kampaniýany 5 ýylda atlym kampaniýany şeýtip dolandyryp bolady. Sen 21-nji asyrda ýaşaýan, 21-nji asyrda döwletiň ýol bu, adam sen kim alajak bol? Şol üçin bulan geljegi türme. Bulan geljegi ellerini, dillerini hemmesin ketip ýere halkyň goýjak adamlar üçin. Şol üçin mun gitjek ýeri ýok. Bu şoňa subutnamada hepimiz şu an çykyş edip oturýarmy? Halk gally endi, halk görüp oturýar. Endi 1000 adam, 2000 adam, 3000 adam şunu görýär. Şoňa şolan biri biz ýalan sözleýär diýip aýdyp bilermi? Olar subutnama. Türkmenistanyň telewizýony ýaznaçak. Türkmenistanyň milyard baýlyklaryny ýerede. Näme üçin indi biz çörege muhtaç bolmaly? Indi biz gidip çağamyzy, dogran çağamyzy goýup Türkiýede kul bolmaly. Biz indi öz watanymyzda işlepmän, başga ýurtlarda işlemeli. Watanymyzyň içinde polisiýalar şeýtir tutup bizim çağamyza berjek çöregimizi elimizden almaly. Hökümet pul bermeli, aýlyk bermeli şolara. Şoňa berip bilen akyn alýar. Ben şu düşünüpdürmüş. Hani döwlet ýok bizde. Şol üçin kanunam ýok. Ola kanun bolsa, şu sadakdyr Allah'dır o. Biz bir maskara etmediýim şu. Bir şu an Türkmenistanyň prezidenti gelip parlamentine onu açık verdim. Bir tane 34 yılın içinde bir tane parlamentin saylanan adam değiller. Saylı oyan küçük böyle. Gelip şu etyen adın ne doğru, şuna bir cevap verdi, şuradan toğranma mı? O zaman ne hemen hakkında gurrun edecekler? Ne mi devletin üstünlüğü? Şu devletin mi ben devletim mi? Bar tokmol yerlerine doktor. Hem cevap verdi. Gidecek yeri yok o. Şunun için bir günün doğuşu yanak belli da. Bulan hemmesi Türkmenistан. Şunun için ben aytacak olaya Türkmenistan'lamda. Şu hükümetinin için ne işleyenlere. Öz ıkbalına da bir çürük adamlara bağlama. Ben aytacak olaya. Halkıma aytacak olaya. Bize utanç şun yanak adamla bizi yurt dolunduruyor değil mi? Şunu bilseniz şu zat, şu bizim deyip bilmeyenimiz bizi binamız ediyor. Biz şunun için öz dinimizi uyup bilemde. Biz öz kaharımızı yalandan yutmalı oluyor, özümüzü oynayak. Çağımızın kösencini görüyek şöyle. Özümüzü anlayak, şoları işten edebilmeyenimizi. Ece kakalar türmede yatı, oğlu, uloldan oğlu türmede yatı, türmenin içinde vuruyanlı, genç, hemen bir kanun. Birinciden türmeye basılanla hiç zaten sabıdat edilmedi.
ol hakmeyin, hak demeyin, bağım günahı, bağım yok. O da belli diyor. Bir günah türmede yatı. Bilyecek hak adam. Onu da sesin çıkar. Şu bilyen ne hemen adam anlatıyor. Adamın binamız olan. İmansızlığını, bir vicdanlığını. Şu an bir yere gelip da bir yerini türmeye aşağı koydun ya polisiye bir yerini vurdun bütün Amerikan orada çektiler. Hem yerde de etkiyenler. Hem yerde de etkiyenler. Bizim halkımız neymiş etme. Şol için vatandaş özünüzü ağlama. Sizin yüreğinizdeki korku yalandan ne ilaç yok, ne deyin, ay ihsan edip bolana, ay eyder, beyder deyseniz siz yani bir vicdanlığınızı görkediyor. Siz dinin çıkanlığınızı görkediyor. İmansızlığınızı görkediyor. Öz çağağınızın önünü özünüz cevapkar duyun da. Şunu düşünün. Şunu düşünseniz siz azad adam. Size hiç vaat bir aydımda elinizde yara kalıp o Hamas yanı terörçülük hareket ettik. Yok. Bir aydıyanlar sesiniz çıkarın. Hola konstitusiya kasam hiç otuyor şuna elin koy. Şu konstitusiyanı alın, barın şol için edin. Şuna layık dedin. Bu haramzadalardan ruhsat soramam. Ruhsat öyle verilen konstitusiyada. Verilen sana. Dünya meş verme sana verilen. Kimden ruhsat almalısın? Öğler cinayet eten adamdan ruhsat alacak. Alma ruhsat. Gereği yok. Başına yaptırlar. Sen hola konstitusiyan var. Hola sen dünyadaki bar düzgünlüğü var. Kıyırıp durla hem yerde. Bar et diyenler de. Eğer sen şolatlar sonra öne çıktın hola Cuma Zafarı delegasyon varıp Germaniya neçe min dolar pul çıktı gelip delegasyon uğradıp kakası ile duşuyor. Sen niye koymayalım? Sen şol için ilacı yok, demedeyin, elimden işlat gelmeye, özün çocuk olup Türkiye'ye kaçıp gidip çağın taşlak gitmek, bunlar ayrının ne? Bunlar size binamız ediyor. O zaman Türkiye'de öyleyeniz, sizin maslumuna mekudip olana. Bu da üstüne. Şol için yurdunu denem kaçma, imanınızdan dönme, vicdanınızdan çıkma, vatanınızdan taşlak kaytma, öz çağınıza vatanınızda iyi olun. Dine aytmalıda sesiniz çıkar. Bollu. Viziyatke vermeyin hiç. Muhammed abi. Sağ olun. Aydınlık için sözü Nurcan Apa'da verelim. Biz tamamladı. Efiri küpe çektik. Hürmetli vatandaşlar, ben yeni olarak atlayacağım. Şu efirimizde biz siyah tutsaklarda yatan bizim aktivistlerimiz, bir güne türmelerde yatan yönökay adamlar, yani UDO, Uslovunda sorsun asvaziyene deyip bunları vaktlayınca sizi saklayat deyip yıllab oturan adamlara bir güne bir nasıl üstüne ya bir küçük adamın üstüne yıllar koyup yani 5-10 yıl alt giden adamların maşgalları bir güne közünü otuyorlar öylerine. Çağcıkları kakalarını görmen öğünü ötküdü otuyorlar. Terbiyesi başka tarafa gidiyor. O görgülük oturan adamlar maşgalasını görmen ülküdü otuyorlar. Türkmenistan'ın türmelerinin şertleri katı ağır yağdaydı. Bir nesip olsa gelecek hepte Fransa'nın pasolunu, Angliyan, Amerikan, Germaniyan, Belgiyan, Angliyan pasollarını yazar Türkmenler boyunca ve aktivistler boyunca hatları iyi verir. Yürüte bağırlap bize cevap verin deyip xahiş eder. Yine şu boyunca biz şunun çıkışımızı ettik. Men gıytgaca aytacak bolan Farhat Memmankuliyev boyunca onu işlep dur, spezdaklatçık işlep dur. Biz ofitsialna cevap araşyat. Cevap aldığımız biz size görkezeriz. Farhat'ın meselesi neyin oldu, nira vardı, hayırın okuttu. Yine şun Farhat'ın meselesi duran ok, işlep gidip dur. Netice aldığımız biz size havanı getirir. Şimdi men sözü yine Nurcan Apa veriyor. Nurcan Apa bir efirimizde oturacak bolyat. Şu tutsakda yatan bizim vatandaşlarımız, kahramanlarımız boyunca bir gollov sözlerini aytacak bolsanız yine vakti geldi. Aynen. Hem aytmalı zaten aydıp geçtiniz. Köp sağ olun. Halkım ruhtan düşmeyin. Vatanımızı söyleyin. Vatanımız için görüşelim.
halk vatan bizimki. Siyasi tutsawlaryň hemmesine azatlyk isleýäs. Sağ olun Nurcan apa. Köp aýdanyňyz üçin. Biz Gurbanoğlu bilen Serdar Berdimuhamedowlardan korrupsiýa garantlarynyň konstitusiýa boýunça konstitusiýa garantlarynyň talap edýär. Siyasi tutsawlardaky yatan adamlar boşatmaly. Şolaryň hemmesini birine akkalman boşatmaly. Bir güne uda boýunça Türkmenistanyna 10 miňlerçe adam ýatyr. Olar boşatmaly, biz talap edýär. Şu videolar arhivde galya, YouTube'da bizim arhivimizde galya. Şu videoların esasyny biz aýdan sözlerimizi biz haçanla döwleti çalışmalar geçirmede bir argument hökmünde, bir cinayet iş hökmünde aýratyn Gurbanoğlu we Serdar Berdimuhamedowa garşy ulanar. Hormatly vatandaşlar, Murat, bir zaman Aynen. ben en sonunda bir daha etjek. Şuun İran'na bir tane tanalayan adam, Türkmen, başçı aradan çıktı, bayıl tek edip. Men her suratını görkeden iştadı ahlaka. Men şakında bir daha aytjak, bütün o zaman Türkmen tunot işgärlerine yüzlenecek olyanlar. Ve de şu adam, yani bayıl teke, çağılıkta men bilyen. İran'da Fars dilini okumak bolanak, nime Türkmen diline, Türkmen kitabı çıkardık bolanak, Türkmen aydımları yok. O vaktlam ortiyet bilenem aragatnaşık yok, radiyetine meşlik bolanak, eşleğim tutuyarlar. Türkmen dilini, Türkmen devini taklandı eheş aydımcılığı. Şunun ne İran'ın şah vaktinde olara boyun mollalı, ne bir İslam devletine boyun mollalı. Arasda Türkmen devini, giyice unni, yatmani, Türkmenliğin milli duygusun kaldıran adamla eheş baksınlar. Bu şula hemme toylara şun çağırıp, toylarda Türkmen koşkularınaydı. Türkmen dilini Arasda dille geplemeyi yayradan eheş baksınlar. Şol için eheleke men şu nemeden bütün şon karnaşlarına içecek oluyor. Yatan yer yaktı oldum. İyidi yarasım. Şun yana kahramanlı. Şun yana öz halkını söýýärli. Öz vatanını söýýärli. Hemişe diri galýar. Şol için ykbalyňyzy Türkmenistanyň tunut işgärleri. Ykbalyňyzy siz tunut işgärleri. Talantlı adamlar. Siz işinizi bilýän adamlar. Siz halkın adamdı. Ikbalınızı karanlığa bağlama. Şona bağladığınızda siz şon kuturun bunu bilen sizin bilelikte cehenneme giderseniz bilelikte ceza alarsınız. Şol için hemişe halk bulan olun. Halkın tarafında olun. Siz halkın tarafını tuttuğunuz halkın içinde hemişe diri olursunuz. Halkın senin adamıdır. Tamam. Tamam hormatly vatandaşlar, inlik gepleşikler çeldi. Men arada yaramadım, üsürüm vardı, şoň üçin çykyşlar etbilmedim. Biz baýdyr, biz görüşýändir. Ekranda bolmasam hatlar, duşlar bilen görüşýär, biz duramdyk. Şoň üçin durmak ýok, diňeňe. Sag bolun. Bereket. Hoş sağ olun. Sağ olun.